Men Atawatan Türkmenistan Halkara Jurnalynyň baş redaktory Döwran Oralyjew. Biz Atawatan Türkmenistan Halkara Jurnalynyň döwürçilik topary bolup, bir näçe ýyldan bäri ýurdumyzda bolup geçen wakalary dünýä halk köpçüligine ýetirmek üçin sanly ulgamda iş alyp barýarys. Häzirki wagtda biziň saýtymyz türkmen diline, ingliz diline, türk diline we rus diline hereket etýär. Dünýäniň dürli günjeginden ýurdumyz barada gyzyklanýan adamlar Türkmenistan barada, Atawatanymyz baradaky maglumatlary gyzygy bilen almak mümkinçiligine eýe bolýar. Biz Atawatan Halkara Jurnalyna ilkinji nowatda hormat prezidentimiň alyp barýan siýasatyny hem ýurdumyzdaky köp sanly okuwçylary hem da şurtdaky okuwçylary ýetirmek biziň birinji maksadymyz. Şeýle hem häzirki döwürde biziň ýaşlarymyz dünýäde bolup geçen wakalary bilen gyzyklanýarlar, tehnologiýada, sportda, medeniýetde, dünýäde her gün bolup geçen wakalary. Biz şu wakalary türkmen diline birinji nowatda öz okuwçylarymyza ýetirmek esas maksadymyzyň biri etip goýduk. Şoň üçin biz gündelik dünýäniň dürli günjerinde bolup geçen medeniýet ulamyny, tehnologiýa ulamyny, sport ulamyny we beýleki ykdysadyýetdäki wakalary öz okuwçylarymyza türkmen diline ýetirýär. Soňky wagtlarda köp zat hazam tiz sanlaşdy. Biz ilki başda Atawatan Türkmenistan Halkara Jurnaly çykarymyzy kagazy görünüşde çykarýardyk. Atawatan Türkmenistan saýtyny 2016-njy ýylda döretdik. 2020-njy ýylda 2 milyondan gara okuwçylar saýtymyzdan habarlar okudy. Biz öz döwürçilik toparymyz bilen ýurdumyzda internet ulgamynda döwürden mümkinçilikleri peýdalanyp dünýäde bolup geçen wakalary izlerleýär. Şolaryň içinde iň wajyplaryny saýlap alyp türkmen diline, türkmen okuwçylaryna ýetirmek üçin hem döwürçilik toparymyzda işler alyp barýar. Aslında metbuatda sanly ulgama geçmek öz näme? Misal üçin gazet çykaran wagtynda bugun bolan wakany diňe ertir okuwçylara ýetirmek mümkin bolýar. Jurnal ulgamynda bu meşhur hasam artýar. İnternetde bolsa şol wagtyň özünde okuwçylara ýetirmek mümkin bar. Habarda bolsa tiz bermek esasatlaryň biri bolup durýar. Şol sebäpli Atawatan Türkmenistan Halkara Jurnaly bolup biz öz ýurdumyzdaky wakalary gyzygyny bilen daşyt okuwçylara ýetirmänem özümize esas öýdüp etip goýduk. İlkinden size Atawatan Türkmenistan Halkara Jurnalynyň saýty barada gysaç maglumat beresimiz gelýär. Siz haýsy dil okumak isleýän bolsaň şu ýerdäki şol ýurdun değişli baýdanyň üstüne basmak bilen şu dili saýlap bilersiňiz. Biziň saýtymyz baş saýpadan habarlar bölümünden, habarlar bölümü öz içinde bir näçe bölme aýrylýar. Mysal üçin umumy, ykdysadyýet, dünýä, tehnologiýa, durmuş, sport, medeniýet, bilim, tarih, edebiýat, siýahatçylyk, telekeçilik, sağlık we tärenama bölümünden ibaratdyr. Saýtymyzda şeýle hem video habarlar bölümi hereket etýär, şeýle hem peýdaly maslahat bölümi hereket etýär. Siz bu bölümde öz durmuşuňyzda gerekli olan esasy hukuk ulgamynda bolsun, ykdysadyýetdäki esasy peýdaly maslahatlary alyp bilersiňiz. Saýtymyzda şeýle hem tesirler bölümi hereket etýär. Bu bölümde öz ulgamynda hünärmenleriň garaşlaryny okap bilersiňiz. Şeýle hem biziň söhbetleşik bölümimiz hereket etýär. Bu bölümde ýurdumyzyň tanymal suhbat işleri bilen gurnalan söhbetleşikleri okap bilersiňiz. Siziň bölüminde döwürçilikle işleýän ýaşlarymyz özleriniň ýazan goşgularyny, makalalaryny, eserlerini çykaryp biler. Biz bu saýpa interaktiv saýpa diýip at berýäris. Interaktiv saýpanyň üstü bilen okuwçylarymyz özleriň döwürçilik işlerini biziň saýtymyz üstü bilen täze okuwçylara ýetirmek mümkinçiligine eýe bolýar. Biz Atawatan Türkmenistan Jurnaly bolup, diňe bir metbuat ulgamynda iş alyp barman, eýsem makul sözlük adyny täze bir taslamany durmuşa geçirdik. Taslamamyz türkmen we ingliz diline jemi 15 miňden gowrak sözleri özüne jemleýär. Biz Türkmenistanyň halkara gatnaşyklaryna artýan ornuny hasap alyp, ilkinji nowatda ingliz diline we türkmen dilineki sözlügi durmuşa geçirdik. Gelecekde bolsa rus we türkmen diline, türk we türkmen dilineki sözlük taslamary durmuşa geçireriz. Şeýle hem siz öz kompýuteriňize makul sözlük goşuntusyny ýükläp, internetden habar okuyan wagtyňyz, kitap okuyan wagtyňyz haýsy bolsa ingliz diline bilen baglanşyk bir iş etýän wagtyňyz düşünmeýän sözüňiň üstüne iki elek basaňyzda size makul sözlük şu sözüň türkmen dilinekisini getirip berer. Şeýle hem makul sözlükde häzirki wagtda suratly sözlük bölüm hem hereket etýär. Siz öz çağalaryňyzda durmuşda iň köp ulanýan sözleri suratlaryň üstünden öwretmek mümkinçiligine eýe bolarsyňyz. Biz makul sözlük taslamamyzda gelecekde oýunly sözlük, crosswordly sözlük, ýaly bir näçe täze aýrytylyklar hem goşmagy gözleňizde tutýarys. Siz isteseňiz makul sözlükde gözleýän sözüňizi
sesli şekilde gözlep tapıp bilersiniz. Misal üçün siz şu sözün näme ýazyşyny bileniz ok. Ýöne şu sözü okuryşyny bilýäňiz. Misal üçün aýdym näme otýan. Aýdym söze otýan bir söz eşitdiň. Ýöne manysyny bilen ok. Bir ingilis dilindäki sözleriň ýazyşyny okuryşan başga. Onda näme etdi? Mobil goşundymyz alýan, şu sözü gaýtalaýan. Salam, men Mamedova Leyla, Atawatan Türkmenistan jurnalynyň hünärmeni. Biz öz döredejilik toparymyz tarapyndan taýýarlanan Android ulgamyna ullanylýan maqul sözlük mobil goşunysyny size hödürlemek isleýäris. Siz maqul sözlük mobil goşunysyny öz Android telefonuňyzdan Play Market'dan alyp bilersiňiz. Siz isleýän sözüňizi maqul sözlüge ýazyp, diňe ýazmaça däl isleseňiz ses görnüşini hem ullanyp bilersiňiz. Meselem alalyň. History. History. Tarih. Neutrality. Neutrality. Bir taraplyk. Görüşüňiz ýaly mobil goşundymyzy ilk ingilis dilindäki dogry goşuň görkezýäs. Ondan sonra da türkmençe etmeriyes. Şonuň üçin ýani bärdäki esas peýda etýän şol. Ýani onuň üçin ýani anlatjak şekilde şu sözü ýa bir naharhana bardyň. Bir ýerlik bardyň şu sözü aýdasyň gelýär. İngilisçe bir şu sözü şu wagtym dürädir men tafiňi diýip oturmak gerek. Okap aýtyp görýän ha. Boldy düşündim. Bir soradyň ingilisçe bilişiňe görä. Misal üçin bir jogap berdi düşünmediň. Açýan maqul sözlügi berýän eline. Ok aýtdy. Misal üçin ingilisçeden aýtdy. Sen türkmençeden göräýän göne. Ne şöyle peýda etmä. Bundan başga da siz telefonuňyza maqul sözlügi ýükläp alanyňyzdan soňra offline görnüşini hem peýdalanyp bilersiňiz. Görüşüňiz ýaly biziň maqul sözlügimiz siziň islen hem türkmen diline hem ingilis diline terjemaňyzy çykaryp berýär. Bundan başga da maqul sözlük baş sahypasyna gireňizde, çağalaryňyza ingilis dili öwretmek isleseňiz, surat görnüşinden hem peýdalanyp bilersiňiz. Şu sahypamyza giremizde Cat. Işık. Horse. At. şular ýaly görnüşde hem ingilis dilini çağalaňyza öwredip bilersiňiz. Ýurdumyzda sanly ulgamy durmuşa geçirmek üçin döredýän mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Maqul sözlük tasmamyzda şeýle hem iň köp ullanýan 700 sanyk sözlemi saýlap aldyk. Tiýagaçylykda, saglykda, hukuk ulgamyny, medeniýet ulgamyny, metbuat ulgamyny maqul sözlük ullanjylar iň köp ullanýan sözleri ansatlyk bilen ullanyp bilerler. Şeýle hem biz o sözlemleri oýunly görüşünde hem de berýär. O nähili bolýar? Mysal üçin my name is Döwran, meniň adym Döwran. Biz aşanyny meniň adym Döwran diýýäs. Oňsoň ýokartyda my name is Döwran 4 sanyk boşluk goýýas. Oňsoň my name is Döwran sözüni pitrata oklaýar bilerik. Oňsoň ullanjy näme etmeli? Birinji söz my goýsa onda dogry diýip ýazýar. My näde Döwran goýsa onda ýalňyş berýär. Şeýdipde adamlar hakykatdan hem şu sözü gyzykly şekilde ingilis dilini öwrenmesine mümkinçilik öwretme bizim maksatymyz. Esas maksatymız şu. Mysal üçin haýwanlar bölünme, ulaglar bölünme, adam beden azalary bölünme, sanlar we şekilleri bölünme, imitleri bölünme, esbaplary bölünme, işlikleri bölünme, antonimler, sinonimler bölünmeleri var. Bizim pikirimizde telekeçi girdeji adam boly, sürlük adam boly, täze sürlükleri yetmeli. Özüň telekeçilik üçin hasam östürmeli, ýöne şol wagtda da şol ýaşap ören jemgyýetini de peýda etmeli, esas özüne insan azasyna goýmaly. Biziň maqul sözlük tasmamyzy durmuş geçirmekdäki esas maksatlarymyz halkymyz üçin, jemgyýetimiz üçin, ýaşlarymyz üçin durmuşynda ulanyp biläjek tasmany durmuş geçirdik. Maqul sözlük saýtymyzy mobil telefonuňyzdan, kompýuteriňizden www.maqulsözlük.com arkaly girmek bilen siz maqul sözlük saýtymyzdan peýdalanyp bilersiňiz. Bu saýtymyzda iň köp gözlenen sözler, iň soňky gözlenen sözler, her gün 5 söz ýa tutulýan, iň köp paýlaşylan sözler ýaly bölümler hereket eder. Maqul sözlük mobil goşuny dolunýanlara her gün 5 sanyk söz size gelip durýar mobil goşunyňyzy, dil baýlygyny has artdyrmak mümkinçiligine eýe bolarsyňyz. Writer. Kıssaçı, ýazyjy, düzüjü. Siz Google Chrome browserda işleyen maqul sözlük goşuntysyny ýükläp almak bilen ingilis dilini habar okuyan wagtyňyz, kitap okuyan wagtyňyz bilmeýän sözüňizni iki edek basmak bilen türkmen dilindäki manysyny öwrenip tapyp bilersiňiz. Useful. Peýdaly. Görüşimiz ýaly bu ýerde biz saýtymyza girmezden şu goşundynyň üstüne aňsatlyk bilen şu sözüň terjimesini sesli görünüşinde
tafbillik. Biz telekeçilere şeýle tasamary durmuşa geçirmek üçin döret beren mümkinçlikler üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtýarys. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, tutýan il ýurt ähmetli işlerine rowaşlyk arzu etýäris.